Salam, Hanoğlu Medya kanalının sesli makale gepleşigine hoş geldiniz. Önkü videomuzda 1 milyon dollary almaktan boyun toğulan matematik alım Perelman hakkında gurrun veripdik. Bugünkü videomuzun teması bolsa matematika. Videonu seslendiren men Gurwan Dowly. Matematika. Bu sözü eşitmegi käbiriniz halamayan bolup biler. Gynansak da matematikany halamayanlar halayanlardan has köp. Gelin onda matematikanyň taryhy barada gurrun edelim. Matematika iň gadymy bilimleriň biridir. Takminan 5000 ýyllyk taryhy olan matematikany 5 mösümli ösüş döwrüne aýryp bolar. Birincisi, başlangyçdan biziň eramyzdan öňki 6-njy asyra çenli bolan mösüm. Müsür we Mezopotamiya topraklaryndaky adamlaryň matematik sanlary we geometrik şekilleri gündelik işlerinde ulanýandyklary bilinýär. Esasan hem ondalyk we bütün 4 sifirli sanlaryň we geometriki, meýdan we parametrleriň hasaplanmagynda ulanylandygy bilinýär. Ekrançylyk we kalendar ulanşygynda matematikanyň izlerini görüp bolsa da matematik misallar ýa-da formulalar barada hiç ýyly maglumat ýok. İkinci mösüm. Biziň eramyzdan öňki 6-njy asyrdan biziň eramyzyň 6-njy asyr aralygy. Grek matematikasynyň döwri. Bu döwürde matematika gündelik durmuşdan çykyp sunuwa tökmende ulanmaga başlady. Bu döwürde oýlap tapylan formulalar häzir hem ulanylmaga dowam edýär. Bu döwürde iň gowy matematikaçylar esasan hem Platonyň akademiýasy we Aleksandriýadaky mawzeleýden ýetişen alymlardy. Iň gowy formulalary we hasaplanmalary oýlap tapyp ýazga geçirýärdiler. Üçüncü mösüm. 6-njy asyrdan 17-nji asyr aralygy. Bu döwür İslam ve Hindistan geografiýasynda matematik akyl öğretme ve oýlap tapyşlaryň döwri. Al-Khwarizminiň algebrasy, Ibn Sinanyň lukmançylygy, Al-Tusi'niň önüm almagyň formulasy ýaly yüzlerçe oýlap tapyşyň bu döwürde bolandygy bilinýär. Ýöne Mongol we Haçly ýörüşleriň ýykyjylygy bu oýlap tapyşlary yzyna alyp bolmajak derejede taryha gömdi. Gynansak da bu döwürde bilimiň Ýewropa gaýmagy bir topar formulalaryň Ýewropaly alymlar tarapyndan ogurlanyp hususlaşdyrylmagyna getirdi. 4-nji mösüm. 1700 we 1900-nji ýyllar aralygyny öz içine alýan klassiki matematika döwri. Matematikanyň altyn asyry diýip hasaplanýan bu döwürde hipoteziýa we teoriýalar ýüze çykmaga başlady. Beýleki bilimleriň düýbüniň matematika baglanmagy we universitetdäki ehli bilimlerde matematika sapagy bu wagtlarda girizildi. 5-nji mösüm. 1900-nji ýyldan häzirem dowam edýän döwrewap matematika döwri. Matematikanyň tehnologiýa bilen iç-içe geçmegi, jet uçarlardan kosmosa syýahata, milli goranç ýaraglaryndan nuklear raketalara, GPS we koordinatalar arkaly ýer tapyjy enjamlardan kompýuterlara we şuna meýdeş müňlerçe tehnologiýalaryň oýlap tapylmagyna getirdi. Geçen mösümleriň dowamında matematika gitgide kynlaşdy we şu wagt doktorluk derejesine ýetdi diýsek ýalňyş bolmaz. Sen matematikany gündelik durmuşda nerede ulanýan diýerlerdenmi? Gelen dosaňa aňsatlaşdyrylan görünüşde matematikany gündelik durmuşda nähilli ulanýandygyny görkezeýin. Fx funksiýa indi bu ýerde integralyň semboly belli. İçindäki duran funksiýa integrallenýän funksiýa diýilýär. Bu ýerdäki bölek diferensiýerleme, x-e görä diferensiýerleme. Bu ýerdäki asyl başlanýaç funksiýa, bu ýerdäki symam hemişelik san.
Ine bu ýerdäki diferensiyerleme dx'in näme biz aslında önüm temasyny ýa bilen bolmaly. Haçan da şu ýerdäki diferensiyerleme alamaty bilen integral bir ýerde gelende bular bir-birini gysgaltýar we netije fx dx deň bolar. Dx demek şu bölek biz näme diýdik ýa-ni şu ýerdäki d bilen integral bir-birini gysgaltýan üçin dx bilen bu dx bir-birini gysgaltýan üçin netijemiz böyle fx deň bolup galýar şu ýerde. Indi üçünji ýagdaýymız ýene bir şu ýerde etýän adymy integral d bir-birini gysgaltýan üçin fx funksiýonynyň öz galy. Bolýa. Bu biraz kyn boldy. Has aňsat görkezeli. Bulam has aňsat boldy. Geliň size öz durmuşumuzdan mysal görkezeli. Sıcağa kalınlar getirip, halak gelecek 5 yaştan, yüdükleri bortun göğür kaçtan, boyununa da kan moncuk, son kim milyar ne moncuk, bir moncuktan da durmak, 100 gramlık kardinal, 100 gramlık trotkan, pişikkelle broşka, tağut gelip broşka, şu datlar getirdik, atala yerdar oşka. Tayla balgın halıkın, ödün Türkmen görlükün, altı Türkmen halıdan, altı Rus halıdan, bu yeni de matamarlık halıktır. Gıdıl pommak, yaşıl pommak, sarı pommak, mavi pommak, pomidor pommak, şokolat pommak, tüyşe renkli pommak, käse renkli pommak, 2 patlıyan yalık, 2 kurultay yalık, 4 izavro koynağı, 4 eyran stapılı, 10 öymeden, 10 tane ulu gıyıngaçtan, 10 tane küçük gıyıngaçtan, kan gıyıngaçtan, beg gıyıngaçtan, yumut gıyıngaçtan, eyran gıyıngaçtan, kayçı gıyıngaçtan, hücre gıyıngaçtan, kadim gıyıngaçtan, keşkel gıyıngaçtan, güllü gıyıngaçtan, gülsüz gıyıngaçtan, 4 semeden, bir tane video teleydir, bir tane tenter mantfon, bir tane kır maşini, bir tane el maşini, 10 tane koyun, bir halta tuğuy, bir halta vıyışı uğur, 30 tane çaynak, 30 tane kete, 10 kilo tüyücü, 10 kilo kökü, 10 kilo kara çay, 10 kilo gök çay. Atkuluklarım yok man ondan morsun. Görüşüňiz ýaly, matematikany halamazlyk üçin sebäp ýok. Onda adamlaryň köp bölegi näme üçin matematikany halamaýar? Bir ingliz universitetiniň gözlemlerine görä, mekteplerde matematika sapaklaryndaky gurallaryň ýetmezçiligi we mugallimleriň temalary dol derejede düşündirip bilmedikleri sebäpli ýaşlaryň köpsinde matematika garşy negativ pikirleriň döremegine sebäp bolýar. Unutmaň, matematika size mugallimleriňiziň öğretýän zatlar bilen çäkli däldir. Matematika umman ýaly çoň, dağlar ýaly belend we asman ýaly çäksizdir. Siz öwrenmäni dowam ediň. Egerde şeýle matematik mysallary çözmäni we matematikanyň sırlaryny öwrenmek isleýän bolsaňyz, menim ikinji kanalym Murat Mugallim kanalyna agza bolup bilersiňiz. Bu ýerde täze matematika formulalaryny, mysallaryny, çözüliş usullaryny öwrenip bilersiňiz. Kanala agza bolmak üçin ýokardaky linkden ýa-da videonyň aşagyndaky bölümden agza bolup bilersiňiz. Hanoğlu Media ödürledi. Üns vereňiz üçin sag bolun.